26 yıl bundan önsek nereden diptir? Türkiye'de bir ruhani gurrun veriptir bir oturuşukta. Kıyamet moratda, ahiret moratda adam ölük gidenden sonra ennam pıtrap darağandan sonra yine de dirilecekliğinden gurrun veriptir. Oturan adamların içinden biri turuptur defa. Bir komünist kafir adammış. Ahirete imanı yok adammış. Olay diptir, hey falan ediptir. Sen ahirette turmalı diye, kopmalı diyen, o ne hilli ol ya, men şu mahal dünyadan geçtim, ölsem diptir. 2 ay, 3 aydan sonra kavrımı ağdardan görün, menden bir tane et kalmaya diptir. Bir tane damar kalmaya diptir. 2 aydan sonra ağ sünk bol kalyan diptir. Et kan, sinir, damar hemme adım eriye, kitye, akya yok bolya diptir. Näçe ýyldan sonra ýene bar görden sünkum da yok men dipdir. Şu dünyada bir adamın birji däne damar işten kalsa şu damar direltip bolmaýar dipdir. Birji däne sinir, birji däne asap ölse şonu direltip öňkü ýalaga edip bolmaýar dipdir. Näzir onu erip akdandan sonra meni öňkü ýalaga etmeli olmayıptır. Amma yankı ruhani cevap vermeke yeni bir turuptur. Bağışla icazı olsa men şuna cevap verecek diptir. O da bir cavan, musulman, muhakkak oğlanmış, danışçı oğlanmış. Musulman oğlan aydıptır, yankı komüniste. İkisi de cavan oğlan. Bağışla da sen näse yaşanma diptir. Sen soruğuna cevap bereyin men yöne, öňçek men soruğuma cevap ber, näse yaşanma diptir. Yankı kafir komünist aytıptır, 25 yaşımda diptir. Onna diptir, sen 25 yaşınma, 26 yıl bundan önsek nereden diptir. Havasınız cemet, 25 yaşınma diptir, 26 yıl bundan önsek sen nereden diptir. Yankı kafir oğlan aytıptır, men diptir dünya geleme 25 yıl oldu diptir. Bir yıl öňçägini men ne bilen nerede degim diptir. Yankı musulman oğlan aytıptır, men bilýän sen nerede degim diptir. Sen dünya gelmäken, sen 25 ýaşapdyryň. 26 yıl, yani dünya gelmenden bir yıl öňçägi, men bilýän sen nerede degim diptir. Sen hol İstanbul'un bir suwa, şu suwunyň içindedim diptir. Ankara'nın buğdaylarındadım diptir. Palan yurdun däni çöreğiniň içindedim diptir. Palan owanyň däni sığırnyň içindedim. Etine goşulydyň diptir. Palan ýeriň gatygyndadyň, palan ýeriň çöreğindedim. Her zada aýdypdyr. Amma şo ýyly däden däni aýlanyp olardan bar suw içdi, olardan çörek idi, olardan et idi. Palan owanyň tuğusyndan idi. Sen ba yerlerinden barıp çöplep seni öz karnına sallı diptir. Amma Hudaýyň gudreti bilen ol iýbiskilerden üýşüp de bir gatra suw döredi diptir däden içinde. Amma näçe aýdan soňram ony näniň däni rahmine oglan ýatagyny geçirdi şo bir gatra suw diptir. 9 ay näniň garnyna oglan ýatakda ýatdyňda bir yıldan sonra da dünya gelin de diptir. Oşumalle 25 yıl ver dünyada yaşapyan diptir. 26 yıl bundan öňsek sen bir muteferrik yerlerden däden seni ýygnady diptir. Barıp Ankara'dan, barıp däni İstanbul'dan, barıp palan owadan ýygnap çöplep seni härsizdir bir adam etdi diptir. Kıyamatda Hudaý başarmazmy sen däden işin diptir. Subhanallah. Bu ovudun cevabı ödüyen musulman da olla. İnsanın deslap başlayışı her yerlerden üyüşüp başlanmayan mı ediptir? Şu mahal pezeşlerin tamam doktorların, danışmentlerin yani aydiyen gurrunuşu. Bir nutfa abi zindigani üyüşecek bolsa näçe hayi miskilerden üyüşüyor diye.
İnsanın däni aňyrsy näçe haýyrdan çaşyp ýatan ýerlerden üýşüpde bir insan döräpdir. Şu dünýäde baki o zat dipdir. Ahiretde de her ýerege çaşaga denipdir. Hudaý üýşürer. Kema bada'akum ta'udun. Deslap yaradylşy ýaly ahiretde de urjak Hudaý sizipdir. Deslap Hudaý Taala sen nädip yaratdy? Her yerlerden üýşürip däni dädeň içinde berip dädeňden näniň içine geçipdi. Sen şeýdi dünýäge getirmedim dipdir. Ahiretde de şoda dipdir. Kıyamat şu dipdir. Başga agyr gurrun da dipdir. Ýa-ni kommunist kafir jawan oglan amma haky iştenni kabul edýän oglan bolan soň la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dip iman getirdi diýär.